Özümden pesler eken jogap beresim gelenokda men sylaýanlar Assalamualeýkumlar men sylaýanlar kalp jaş ugrasyn ýürejik kim meni sylaýan bolsalaý. Galanlar blokda siz bilýäňiz. Güli. Ha. Hadi gel. Ýatýas. Nämeden doýaýyn men dogan siken samsyklaryny nämesinden doýaýyn men ora. Sadiş Wertoli diýä. Sen efiri men seň üstüňe sik görkezjek. Efire gel sen knopşny bandana efire gel men seni zaýalap görkezjeklaý. Ne satyş wertolýot diýä. Geldi. Bir minut dur. Alo. Alo Orzin. Götüň görkezsene götüň ha. Bu götüň görkezýäň şumatla bilýäňmi? Napşit. Götüň görkez ýöne diňle şatlandym. Şatlandym. Diňle gotur ýüzüň görkez bilmeýäňä ejeň siken samsygy Orzin. Sen diňle doganyň siken samsygy. Ey ejeň sikenler ýüzüň görkez bilmeýäňä. Otur aňryk otur. Otur götüňi görkez diýen wara. Götüňi görkezdi wara. Gerçekten götüni görkezdi. Diňle. Sen göt bolsaň götüni görkezer-dä. Otur seň özüň ejeň sikeniň trýapka. Ejeň siken samsygy. Seň ejeň siker öz. Öli trýapka. Otur çykaryp gördüm. Çort. Götüňe sikerin tutup Heleý seň. däl nämäň heleýi dogan. Hawa heleý bolýa da indi wara. Yrzyn. Ejeňi sikerin men seňe. Çort ýybany. Jogap ber-dä bol. Nepes hoş geldiň. Ejeň amyna sikeýiniň göt beren kartoşkasy. Ejesi köçede küntçilik edip ýören bajyň sikeýin. Narkoman, trýapka Aşkym ejeňi aňryk sikeýin. bärige öwrülsene bar. Bagtyňa nas tüýküýerin ejeň amyna sikeýin. Kapat kapat. Hä? Ejeň amyna sikeýin. Şu wagtam oturan ady ganjykla bar a. Orusbular. Dahyýa bar. Ýat-da ejeňi sikeýin ertir işiň ýokmy haram. E, Baýramalyň köp. Ýanyňdaky kime ejeňmi Wepa? Sen düşürdüň. Ýanyňdaky bile ejeňi sikerin men seň düşündiňmi? Ejeňi sikeýin trýapka aýt ýanyňdaky trýapka. Baýramalyň ak kökesi näçe manatdan satýarys muny jan? Kilosyny. Ýarym kilosy Baýramalyň ak kökesi da bilýän Baýramalyň ak kökesini zatdan satýarys. Meselem näçe? Bir buçuk. Ýok. Näçeden? Gürläý da näçeden? Sözümi diýmän Ýiyjek jan. Pizze et ýerin. Malakom nirde mi? Mutly anne seňem ejeňi sikerin düşündiňmi laýk goýsaň a. Trýapka. Senem trýapkasyň da şular ýaly doganyňy sikeýin. Baharmy kim sen doganyňy sikeýin. Içinde meň hiç zat ýok. Öçür, telefony öçür. Ha? Öçür telefony. Reklamy. Öçürip bilmeýär. Ýatasym gelýär. Götüne sikýär. Ýatyp bilemok. Söýesim gelýär. Söýüp bilemok. Näme üçin söýüp bilemok bar eje? Ejeň bilen söýüş gitdi. Gerçekten mi? Gel çilim çeker wara wara. Wara wara wara. Wara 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 wara. Adam alasym gelýär ýöne adam alyp bilemok. Görem ýok. Ha? Özüň gürle onda. Gijäňiz rahat bolsun hemmejeňiziň. Seň dostlaryň men hem üçin gijäň rahat bolsun. Ýok bilem ýok görem ýok seni sada gör şatlandy diýip Ana telefonum ýokanok. Ýokan ýok. Ejeňiň telefonyňam özüň ýala bajyňyzkyň alkaşy. Şatlandy diýip bereň bir gezejik. Bir Ejeň gezejik şatlana seň şatlandy. Ejeň ady Nasiba seň. Gerçekten mi? Gerçekden. Menden saýlama diýýär. Şatlap, şatlap. Tamam et. O millet parazçylyk etýän men daý. Ony etýän men. Şatlantlar adammy? Äriň seň olmy? Ä heleý otyr biriniň bärde. Ärem omuş şatlantmyş ýöne adam dämiş. Ýöne heleý meniň ýanymda şumatla. Näme? Ýalňyş Men seň heleýiň dämi? Sassyk ýigrenji, hä? Durýa. Sassyk. Men seň heleýiň dämi? Durýa Allah Allah. Nälik boldy Zaýalada ärimi şatlap ejeňi diýdik sikeýin. men şatlap nälik boldy. Ýalajak bol her hili bolma bajyňy sikeýin. Al. Al näme şortmy bu Al bu zatlaryňy. Şöyle şatlan, ýüzüňe sıçaýyn. Haýwan. Huý plýot. Nälik boldy? Dogry aýtdy. Huý plýot hakyky. Şatlandym gel ýa. Ejeňi sikeýin Maňa şatlan ýyrtygy. diýme ejeňi sikeýin. Kim sen? Ejeň amy gyrmyzy. Kyrmyzymy? Gerçekten. Kapat. Hadi kapat. Bir sen dur kapatjak. Karaçym gijäňiz rahat bolsun wara görüşeris ar. Ejeň On ýaly amysy. kapadylan ok. Ey dinle. Bar O sikdir taýdan ýalamana. ýokardan ýokardan ýokardan. Bar sikdir ýalamana. Bir minut dur. Trýapka, gandon, Ýok o ulanma. taýdanam däl ora. Bir minut dur. E, kapatjak beni. Allah Allah bir minut Ben dur. kapat. Hadi. Le gijäňiz rahat bolsun. Nara şu wagtlara şatlandylaň biri zat etjek weli Ne Allah. şatlant däl. Şatlant däl. Şatlant sen. Ejeňi sikeýin sen. Ölejeňi sikeýin. Ganjyk ýebanyňy Ejeň öldürip amyny dursuň sikeýin. Öçür ben. çortna. Alkaş Öçür. gutaran. Alo Mariskalar kim varsa ýüri ugradyň wara şatlantlar meni öldürjek bolýa. Ne şatlant men de. Haram. Ne şatlant oldum men sen. Haram. Alo. Amýaly hakyky ejeňi Mariş amyna kim sikeýin. varsa wara e, Men Marly. Şatlantdan nerelisin? Men Marly. Sikim alaý sen ýürek. Sikim al ýüregiň ýeren. Taşşagym al. Nereli aşkı? Ejeňi sikerin men sen garaş. Zaýa bajyňy sikeýin. Ejesi o ýanyndaky adamlar ynanmaň ejesi ejesi bile sikişip Hadi aýlanyp görüşeris dur. gijäňiz rahat bolsun sag aman jäp duruň bolýamy? Nasiba bile sikişip aýlanyp dur ejesi o.